Bir wagtlar bolýar ene taň dererine hawa diýme bolýar. Görüp turupny eneň zulmedipdir. Ataň zulmedipdir. O da hudaperestli her bir zatdan goýaňda. Allah'ın makamy her bir zatdan goýaňda. Ene ata doğan yar, hatta sen şu peygamberin diýeni etýän, näme peygamberin diýeni etýän? Şonka peygamber Allah Taala gaýdan aýdypdyr. Şonuň üçin peygamber diýeni diýär. Peygamber Hudaý sana näde ýalňyşam bolsa peygamber sözüne iştihadan Sotada Hudaý Taala derler çikem hoşdar beripdir. Beýle de betmeler diýdi. Adil bolun walau ala awil walidayn ene taň derene de wahdy. Gaynene gaynata da şunu söyleyeceğim Müslümanlar. Gayne taň da sen ene taň hukmuna. Vakti sen arada bir gurrun düşüpdir. Sen iştada hakka durmaly. Walau köderine de bolsa. Nur wagay deyin adın tutsa yani. O bir hefte bir dady mesal uramda hem haylan biri öýeden urupdyr. Şu ahum bizim gurrumuzdan habar barmy? Asy bizim Yurtayın salamlaşıp bir adını bilýän hanwada şemsaýlardan. Öýden urupdyrlar şu. Ahum bizim gurrumuzdan habar barmy? Näme şu mikrofondan şu gurrun aýtsa bizinkini eşitmem bolma. Olala diýipdir. Biz sen adyňy hiç adyn bilem de. Az sen gurrundan habarmy ýok. Müň bir adamda şu gurrun bolýar diýipdir. Ahum biriniň gurrun aýdanda garada hem haýan bolsun. Ya şu oturullan bolsun. Öd ýolma taýfamyzda kümmetde ikefte men kümmede gittim. Şonda barıp barakym bir haýyş temenna bilen ýola çykdyk. Näme hakynda şadamat urşupdyr ayal bilen. Ayalle gidipdir öýlerine. O mutakbarynda gaýnana gaýnata bilen urşupdyr, hulasa ayal alqaýdypdyr öýe. Indi zor, näme? Hakyň ýok, öýgüde gitmekdir. Gelnimin dogurlasy. Awil walidayn ene taň derinde bolsa, öz peýdaňa da bolsa, kimiň derinde bolsa, sen baýat haky durmaly. Onu bilen gurrun etdik baba şeýle, beýle kabul edenek. Oň içinde de olakan zulüm näme? Zulüm şey, olanın agtyklary var da mamaň. Mamazy oglan çykyp daýyny görjek, olar diýip berenek. Gelesen bunu dogurlar. İki tarapdan zulüm. Aýaly berenek. Ondan sonra da kimi berenek? Oglan çykyp diýip berenek. Ne kadar zulüm? Hudaý tebarek we taala Qur'anda näme diýýär? Biz öz zindagimizde biz ihtiýarymyz ýok. Näme de etmeli, etmesizlikde bir ihtiýarymyz ýok. Biz musulman men diýdiň dämi? Mene teslim diýip aýtdyň. Şu nefsiň söýsün, şu nefsiň söýmesin. Çeteňdi peýderine bolsun, çeteň peýdaňa bolsun. Çeýne taň peýdasyna bolsun, çeýne taň derine bolsun. Çykaýnyň derine bolsun, çykaýnyň peýdasyna bolsun. Çykaýny taň peýdasyna bolsun, çykaýny taň derine bolsun. Çe doğan kardeşim peýdasy bolsun, çe doğandan derer bolsun. Men işim ýok o bilen. O näme diýip? Şonki Hudaý Taala'dan goýaňda hiç kimi tutmaklyk dogry diýär musulman. Eger mu'min bolsaň, imanyň dogry iman bolsa, hakyň ýok şeriatdan çykmaklyk. O da Hudaý Taala Qur'anda näme diýär? "Wa ma kana lil mu'minin we la mu'minatin idza qadallahu we rasuluhu amran أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وما كان لمؤمن ولا مؤمنة hiçbir imanlı erkadam erkeğin ve imanlı zenanan إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم وقت الله bilen peygamber şeýle bolmalypdyr, şeýtmenlädipdir. Hiç bir erkek imanly zenanan haky ýok, ihtiýar ýok diýär. Şeýtjekkä diýmekdir. أن يكون لهم الخيرة ki ihtiýar bolsun, etjekkä diýmekdir. Allah'a ihtiýaryňyz ýok. وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ her kim Allah bilen peygamberin diýenden çyksa faqad dalla dalalan mubina köre belli aşkar gumrah bolýar Hudaý. Ondan şu taýdama musulman dogan, o da Hudaý aýatyň ýerinde näme teşvik edýär o da? İyyekun ganiyan aw faqiran. Sen mugyýet talep edip hak etmejek bolýanda. Eti Abrahim gitjek, dawa boljak, tarafını çekjekke, erten mahrum etjek. Allah gözden düşecek. Allah da iyekun ganiyan bay bolsun, aw faqiran qarib bolsun, fallahu awla bihima. Tebaraka ve Teala min cihatin Allah tebaraka ve Teala hemrattan ser. Hemrattan şo laýyk şoň gowunu görmeli, şoň aýdanna wala bolma musulman. Adam wagty
Musulmançılıkta çi dereceye yetsen, keten Huda bilen Peygamberin mukabilina hiç kim gevni görme, gevni gören cennet görmer diyorlarsa, bir ihtiram etme, qaharlanma, sevme, dofulma, ihtiram bilen, siylik bilen, başardan göz yaş bilen, hayiş temenna bilen, emma Huda bilen Peygamberin aydandan çıkmalı dedi Müslümanlar. Vakti kene şeyle bollun mu? O da ustada Allah'ın muhabbeti, Resulullah'ın muhabbeti, dinin muhabbeti, şonla yüreğe geliyor.